Salam mehriban iman naqdoğanam. Salam qadırdan iyilleşlem. Doğruluk yolu gepleşimede hoş geldiniz. Hudaýyň nazaryna mukaddeslikte ve doğrulukta yaşamak gaty vacipdir. Ýöne gynansak da dünýäde doğrulugy we mukaddeslikte yaşamagy we beýle durmuşy alyp barýan adamlar gaty azalýar. Köpçülük bu dünýäde baý bolmagyň, at awraýyň, bilim alıp netijede nähildir bir wezipäniň ýzyna algap, bular üçin jan çekýärler. Bulara yetmek üçin ogurluk, parahorluk, zinahorluk, yalançylykdyr töhmet ýaly günäleri hem etmekden çekinmeýänler gaty köpelýär. Emma kalbyna azajyk bolsa da hakykaty gözlemek we Hudaýdan gorkmak duýgusy bar bolanlar bolsa, dogry ýaşamaga hereket edýärler we etmelidirler. Käbir halatlarda bolsa, doğrulukta ýaşaýanlar daş töwerenäki yamanlykta, günälerde ýaşaýanlaryň özlerinden köp ýagdaýda odup geçýändigini görüp lapy keşlenýärler. Ýöne Hudaýyň bize duýduruş berşi ýaly hemişe-de dogruluk we hakykat ýoly iňsizdir. Onuň gapysy hem dardyr. Onu tapyp ondan ýöreýänler hem azdyr. Emma helakçylyk ýoly bolsa giňdir we derwedesi hem uludyr. Ondan ýöreýänler bolsa gaty köpdir. Günälerimizi ýigrenip dogrulukda ýaşamak ýeňildirler we mukaddeslikde ýaşamagy biz öz güýjümiz nähildir bir din däp desturlary berja etmek arkaly hem yetip bilmejegimizi mukaddes ýazgylar bize öwredýär. Bu gepleşimizde biz siziň bilen mukaddes ýazgylardan öwrenmege dowam edip, ýazgylaryň Rimlere hat kitabynyň 8-nji babyny öwrenip başlarys. Rimler kitabyny öwrenmekdäki ozalky gepleşiklerimizde biz siziň bilen Resul Pawlusyň 6-njy babda günälerin hökmünden halas bolmak baradaky hoş hawara iman edenleriň günäli durmuşda ýaşamagyna hoş havar ruhsat berýärmi diýen soraga jogap berendigini öwrendik. 7-nji babda bolsa, İsa Mesih'e iman edenleriň günäniň ygtyýaryndan we güýjünden Musa peýgambere berilen kanun esasyna ýa-da däp desturlar esasyna halas olup bilmejegini öwrenipdik. Bugünkü öwrenjek 8-nji babymyzda bolsa, hakyky mukaddeslikde ýaşamagyň we dogrulukda gezmegiň näme, ýagny kime esaslanjakdygyny biz öwrenäris. Eger mukaddes ýazgylary ýygyderli öwrensek, olarda bir var Hudaýy 3 aýratyn şahsiýetde hereket edip özüni aýan edendigini görse bolýar. Bu taýda Hudaý 3 aýratyn Hudaý diýilmeýär. Hudaý birdir, emma ol özüni 3 aýratyn şahsiýetde bize aýan etdi. Bu ata Hudaý, ýagny yaradan Hudaý we onuň mukaddes we gudratly sözi we Hudaýyň mukaddes ruhudur. Olar birdir. Bulara düşünmek gaty gerekdir. Mukaddes ruhu tanamak we kabul etmek bizim dogrulukda ýaşamagymyzdaky esasy güýçdir. Günälerden we şeytanyň bize garşy töweşlerinden üstün bolup, yeňişli ýaşamagymyzdaky esasy güýç bizde bolman, bizde mesken tutan mukaddes ruhdadyr. Mukaddes ruh bolsa, diňe İsa Mesih'e Reb we halaskar hökmüne çyndan iman edenlere berilýänler. Ve mukaddes ruhun güýji iman edenleriň durmuşyna görünýänler. Mukaddes ruhun esasy wezipeleri barada ilahiýet alymy Gordon 7 sany berýär. Birinciden mukaddes ruh bize Hudaýyň dogruluk ýoluna hyzmat etmegimiz üçin erkinlik berýär. Bu arada 2-nji aýatda aýdylan. Ikinciden bu hyzmatda bize aýratyn güýç berýär. Üçüncüden günäni ýeňmäge yeňiş, güýç, kuwwat berýär. Dördüncüden dogrulyga hyzmatda bize mukaddes ruh ýol görkezýär. Beşinciden Hudaýyň İsa Mesihine iman edenimiz üçin
oğulluğa alınandığımızda bize mukaddes ruh şayatlık ediyor. 6-dan doğruluğa hizmet etmegimizde bize yardım veriyor. Ve 7-den doğa dilekde erjerlik görkezmegimizde bize yardım ediyor. Resul Paulus önkü bablarda günäli tebigatymyzda günä we doğrulukta yaşamak için ruhumuzdaky söwüş barada gaýgylarymyz, aladalarymyz barada aýdyp, käbir halatlarda biziň umydsızlyga, lapkeşlige duçar bolýandygymyzy, emma İsa Mesih'te we mukaddes ruhta biziň ajaýyp wadalara eýedigimizi aýdyp, 8-nji baby şeýle başlaýar. Şeýlelikde İsa Mesih'e degişli bolanlar inni asla höküm edilmez. Seredip görsek, höküm edilmeklik gaty erbet zatdyr. Dogry dälmi? Başgalaryň höküm etmegini baştan geçirip göreniňiz bardyr. Bu belki de size nähildir agry we eziyet hem getirenler. Iň erbedi hem köplenç biziň öz-özümizi höküm etmegimizdir. Her bir insan durmuşuna özünü nämedir bir zat üçin höküm edip görenler. Nämedir bir zat utanca salanlar. Gorky ýa-da lapkeşlik bizi köplenç gowy maksatlarymyza ýetmäge päs gelberýär. Gowy zatlary etmemizde höküm etmegimiz özümizi bizi güýçden gaçyrýar. Iň erbedi hem günälerimiziň Hudaý tarapyndan iň soňunda höküm edilip ceza berjekligi bizi alada salýar. Aslynda her bir insan günälidir. İnsanlar arasynda günäsiz ýaly görünenler hem günälidir. Çünki Hudaý insan janynaky, içki dünýäsindäki niýetlerini we günälerini hem bilýändir. Hudaýyň adalatly hökümi günäli bolana höküm edýändir. İnsanlar bu dünýädäki adalatly hökümden gaçyp bilerler. Emma Hudaýyň adalatly hökümünden gaçyp gutuljak hiç kim ýokdur. Bu aslynda elhenç we gorkunç ýagdaýdyr. Eger Hudaýyň özü merhemeti we hakykaty İsa Mesih'te aýan etmedik bolsady, onu bu hökümden halas boljak hiç kim tapylmazdy. Bu sebäpden eger ünüs beren bolsaňyz ýokardaky aýatda näme diýär? Inni asla höküm edilmez diýilýär. Ýagny inni diýmek arkaly Hudaýyň merhemetiniň aýan bolandygyny, ýagny hoş habarynyň dünýä gelenligi nagtalýar. Ýagny İsa Mesih'te Hudaý günäler üçin bolan bu elhenç hökümden gutulmagyň berilendigini bize aýdýar. Ýanky okan aýadymyzda ilki bilen şunu belläsim gelýär. Birinciden İsa Mesih'e iman edenler üçin inni Hudaýyň ruhu gazaby, ýagny hökümi ýokdur. Köne Adam atadan alan günäli tebigatymyza degişli wagtymyz biz höküm astyndadyk. Inni bolsa Rabbimiz İsa Mesih'in ölümü we ölümden dirilişi arkaly bolsa, ona degişli bolmamyz arkaly höküm edilmekden azatdyrys. Bu bolsa iman eden İsa Mesih baradaky hoş habarymyzyň esasydyr, fundamentidir. İkinci bellemeli zat, İsa Mesih'in Hudaýyň adalatly höküminiň talabyny berja etmek üçin biziň ýerimize janyny gurban bermegi we ölmegi hoş habardyr. Hudaýyň bize görkeden merhemetidir. Ine bu hoş habara iman edenleri Hudaý höküm etmez. Ine bu sebäpden hem biz inni öz-özümizi hem höküm etmeli däldiris. Ine bu sebäpden günäniň inni güýji ýokdur. Ölümüň hem ajylygy we gorkunçlygy iman edenler üçin ýokdur. Hudaý biziň günälerden saplanyp, dogrulukda ýaşap, hökümden gutulup bilmejegimizi bilen soň merhemet etdi. Ve bize dogry bolany, mukaddes we kämil bolan halasyary İsa Mesih'i göklerden iýerdi. Onuň dogrulygy we mukaddesligi bize hem geyindirildi.
Yazıklaryň başga ýerinde bu barada şeýle diýilýär. Biz ona bagly bolup, ýagny İsa Mesihe bagly bolup, Hudaýyň dogurlugyndan pay alar ýaly. Ol günäni tanamayan Mesihi bizim üçin günä gurban etdi. Ünüs beren bolsaňyz, İsa Mesihe degişli bolanlar, ona bagly bolanlar inni höküm edilmez diýilýär. Bir dine ýa-da dini däpde surlary berja edenlere ýa-da başga bir ýol bilen däl, dine İsa Mesihe halaskär we Reb hökmüne iman edenlere, ýagny onuň kimdigini we onuň eden ajaýyp işlerini, günälerimiz üçin mukaddes ganyny we janyny gurban berendigine we ölümden 3-nji gün ýene-de dirilendigine iman edenler asla höküm edilmez. İkinci ayatda bolsa, munuň sebäbiniň indi bizde Mesihe bolan imanymyz arkaly mesken tutjak mukaddes ruhuň bize beren azatlygyny aýdyp şeýle diýär. Sebäbi ýaşaýyş berýän mukaddes ruh meni İsa Mesih arkaly günäniň we ölümiň ıhtiyaryndan azat etdi. Rimlerde Resul Pawlusyň gürrüňine diýen iki sany bir-birine garşylykly bolan kanunlar ýa-da ruhy prinsipler barada aýdylýar. Mukaddes ruhun güýjüne dayanýan ruhu kanunyň ýa-da prinsipiň esasy häsiýeti iman edenlere mukaddes ýaşamaga güýç kuwwat berýär. Bu durmuş bizi ebedi ýaşaýşa alyp barýar. Emma munuň garşysyna bedenimizde ýaşaýan günäniň kanunynyň esasy häsiýeti we wezipesi bizi ölüme tarap çekmeklikden, ayağımızdan çekmeklikden bellidir. Bu yerde gurrun edenlerimiz fizikanyň bütün dünya dartılma güýji ýalydyr. Bir daşy ýokary dynsak, ol aşaklygyna gaçar. Çünkü daşyň agramy howanyň agramyndan agyrdyr we ýerdäki dartılma güýji ony aşaga tartar. Ýöne bir guşyň agramy hem howanyň agramyndan agyrdyr. Ýöne guşy ýokaradyňanyňna ýokary göterilip uçup bilýär. Guşdaky ýaşaýyş kanuny ýeriň dartılma güýjünden üstün çykyp bilenligi üçin guş uçup bilýär. Muňa meňdeşlikde ölümden dirilen Mesihiň ýaşaýyşyny mukaddes ruh bize bermek arkaly iman edenleri günäniň we ölümiň kanunundan azat edýär. Bu kanun güýjüni ýitirýär. Çünkü kanun arkaly insanlar onuň mukaddes talaplaryny berja edip bilmedi. Emma muny merhemet başardy. Muny aýdyp ýazgy şeýle dowam edýär. Musanyň kanuny insan höwesleriniň höttesinden gelip bilmän soň bizi halas edip bilmedi. Kanunyň başarmadyk işini Hudaý amala aşyrdy. Hudaý dünýädäki günä sebäpli öz ogluny bir günäkär insan kimin iýerdi de ol arkaly günäni höküm etdi. Hudaý muny kanunyň adalatly talaplarynyň bizde berjaý bolmagy üçin amal etdi. Şunlukda biz inni insan höweslerimize görä däl, mukaddes ruha görä ýaşaýarys. Mukaddes kanunlar bizi halas edip bilmediginiň sebäbi ol kanunlaryň erwetdigi üçin däl, insanlaryň ejizligi üçindir. Bizim günälerimiz şeýle bir kökürüpdir welin. Olary kanun arkaly goparyp taşlamaga güýjümiz ýokdur. Netijede kanunyň talap edenlerine boyun bolup bilmeýäris. Ýöne Hudaýa şükürler bolsun. Bizim başarmadyk zadymyzy Hudaý özündäki mukaddes we kämil bolan kelamy, ýagny älem jahany yaradan sözü İsa Mesihi iýermek arkaly muny berja etdi. Ýagny bizi halas etmek üçin biziň ýaly insan bedenine ol ýere gelmeli boldy. Onuň özünde hiç şeýle günah ýokdy. Bu sebäpden biziň ähli günahlarymyzy öz üstüne bir gurbanlyk guzu kimin alyp mukaddes ganyny dökdi.
ve öllü, ölümden direlli ve özünün vada veren mukaddes ruhunu bize berdi. Ve bu mukaddes ruh arkalı hem biz Hudaýyň isleýän dogrulygyny we ajaýyp bereketli ýaşaýyşyna ýaşap bilýäris. Muny özümiz başarmaýarys. Bize Hudaýyň mukaddes ruhu gerek. Hudaý İsa Mesihiň getiren gurbanlygyna ölüm getirýän günäni höküm etdi we bu günäni eden bizi bolsa bagyşlady. Mukaddes ruhuny bize bermek arkaly bolsa bize Hudaýy söýmegi we başgalary söýmegi öwredýär. İsa Mesihe iman etmedik adam özünün nähildir bir dine degişlidigine seretmezden hiç haçan Hudaýyň talap eden dogrulygyna ýaşap bilmez. Bu bir kör adamyň öz güýji bilen dogry ýolda ýörejek bolmagyny meňzeş. Günä bizi ruhu körlükde saklaýar. Bizim ruhu gözlerimizdin açılmagy bolsa İsa Mesihe iman etmemiz, ýagny hoş habar arkaly we onuň bize berjek mukaddes ruhu arkaly bolýandyr. Günä kanunyna gulluk edip öz bedenine we insan akyldarlygyna bil baglayanlar barada Resul Paulus şeýle diýär. Çünki insan höweslerine göre ýaşaýanlar bu höwesleriň oňlaýan zatlary barada pikir edýärler. Mukaddes ruha göre ýaşaýanlar bolsa, onuň oňlaýan zatlary barada pikir edýärler. İnsan höweslerinden döreýän pikirler adamy ölüme eltýär. Mukaddes ruhtan döreýän pikirler bolsa, ýaşaýyş we parahatlyk berýär. İnsan höweslerinden döreýän pikirler Hudaýa düşmandyr. Sebäbi olar Hudaýyň kanunyna tabin däldir. Aslyna tabin bolmagy başarýan hem däldir. Şonuň üçin insan höweslerine göre ýaşaýanlar Hudaýyň göwnünden turup bilmez. Köp ýerlerde adamlar bir-birine öz insan duýgularyna we höweslerine göre karar vermeli we ýaşamagy bir-birine ünleýär. Emma insan höweslerine göre ýaşaýanlar Hudaýyň isleýän dogrulygyna ýaşap bilmeýär. Dünýä bize insan höweslerimiziň gowudygyny we olara ýetmek üçin bize hereket etmegi, işlemegi öwredýär. Ýaşamagy öwredýär. Günäli zatlara baş goşmamyzyň esasyna hem insanyň günäli höwesleri bardyr. Olar bizim günäli bedenimiziň islegine gulluk edýär. Bu sebäpden bize mukaddes ruh gerekdir. Çünki İsa Mesihe iman arkaly onu kabul edenimize biz ruhun isleýän zatlaryny, dogrulyklary barada oýlanyp, olar esasyna ýaşap bilýäris. İnsan dinine, güýjüne, akyldarlygyna ýa-da gowy işlerine, ýagny haýır sahawat işlerine bil baglap, Hudaýyň talap eden dogrulygyny emele getirip bilmez. Bu dünýäniň oňlaýan höweslerine esaslanan durmuşyň soňy bedbatlyk we ölüm getirer. We beýle höweslerden dören pikirler Hudaýyň düşmanydyr. Eger biz mukaddes ruhy kabul edip, onuň iýdetmegi bilen ýaşasak, onu bizde Hudaýyň parahatlygy we ebedi ýaşaýşy bolar. Eger Hudaýyň ruhy dogrudanna kalyňyzda mesken tutan bolsa, siz insan höwesleriniň ygtyýaryna dälsiňiz. Siz mukaddes ruhyň ygtyýaryndasyňyz. Kimne Mesihiň ruhy bolmasa, ol Mesihe degişli däldir. Bizim her birimizi günäli höweslerimiziň bizi boyun edýän güýjünden we ygtyýaryndan Hudaýyň ruhy, ýagny mukaddes ruh azad edip biler. Hatta bizim günälerimizden we şeytanyň ygtyýaryndan halas bolmamyza hem mukaddes ruh bolmasa biz halas bolmardyk. Bu sebäpden İsa Mesih bir dinar mugallim bilen eden gurrununa şeýle diýipdi. İsa ona, ýagny Nikodemus atly dinar mugallima, hakykatdan hem gaýtadan dogulmadyk adam Hudaýyň şalygyny görüp bilmez diýip jogap berdi.
Nikodim ona, "Qarran adam ne edip qaytadan doğulup biler? Ol yine de enesinin göwresine girip, täzeden doğulup bilmez ahiri," diýdi. İsa şeýle jogap berdi. "Hakykatdan hem, suwdan we mukaddes ruhdan doğulmadyk adam Hudaýyň şalygyna girip bilmez. Bedenden doğulan bedendir. Mukaddes ruhtan doğulan ruhtur. Sana gaýtadan doğulmalysyň diýänime gen galma. Yel eslen tarapyna öwsýär. Sen onuň şuwurlusyny eşidýärsiňne, nireden gelip nire barýanyny bilmeýärsiň. Mukaddes ruhtan doğulanlar hem şeýledir." İsa Mesihiň gürrüň edýän doğuluşuna ruhu doğuluş diýilýär. Hakykatdan hem biziň bu dünýäge gelip doğulmagymyz hem Hudaýyň gudraty we erki bilen bolýandyr. Biz öz-özümizden doğulup bilmeýäs. Beden taýdan doğulmazdan biz bu dünýäge gelip bilmeýişimiz ýaly. Mukaddes ruhtan, ruhu taýdan doğulmazdan hem Hudaýyň padşalygyna, cennet mekanyna hem girip bolmaz. Hudaý her bir insana özüni we onuň hakykatyny gözlemek mümkinçiligini berýär. Onuň dogrulygyny çyndan gözlänlere Hudaý İsa Mesih'däki merhemeti olan hoş habarny aýan eder. Ve Mesih'e iman eden bolsa ruhtan doğular ve mukaddes ruh ol imanly adamyň durmuşyna mesken tutar. Gadyrdan iýleşim. Eger sen bu gepleşimide gawat gelip bizi görýän bolsaň, onda bu hem Hudaýyň mukaddes ruhunyň bir yel kimin senin durmuşuna täsirini ýetirip, seni ajaýyp durmuşuna çagyrýandygynyň alamatydyr. Bu öz-özünden tötenleýän bolan zat däldir. Hudaý sana hem gutulup onuň Mesih arkaly berýän ýaşaýyşyny getirýän ruhuna eýe bolmagyň üçin sana bulary ýetirýär. Bu sebäpden bu edilýän gürrüňlerimize biperwalyk bilen seretmede, düşünüp iman etmäge hereket et. İsa Mesih'e iman edenle ýaşaýşa eltýän Hudaýyň ruhu ýaşaýyş demi vardır. Balygyň suwda ýaşap bilşi ýaly, insan hem howada ýaşap bilýär. Ýa-da howadan gurşalan atmosferaň içinde ýaşaýar. Şeýle de biz ruhta şeýle ýaşap bilýäris. Eger Mesihiň ruhu bizde bolmasa, onda biz janymyzyň halaskäri Mesih'te däldiris. Mesih'e iman edip ruhta ýaşaýan hak imanlynyň durmuşy onuň bu imanyndan we mukaddes ruhyň emele getirýän miwelerinden görüp bolýar, tanap bolýar. İsa Mesih Rabbimiz bize ağacı miwesinden tanarsyňyz diýipdi. Mukaddes ruhta ýaşaýan bilen beden höweslerinde ýaşaýan hem miwelerinden tanalýandyr. Bular barada ýazgy Galatlara hat bölümine şeýle diýip öwredýär. Emma siz mukaddes ruha erýän bolsaňyz, kanuny göre ýaşamaga borçlu dälsiňiz. İnsan höwesleriniň netijesi bellidir, ýagny miweleri bellidir. Olar zinahorluk, haramlyk we azgynlykdyr. Butparazlyk, doga jadygoýlukdyr. Ýigrenç, agzalalyk, görýiplik, gahar, bässeşlik, jedel, bölnüşük we bahyllyk, serhoşluk, azgynlyk, meylisleri we şuňa meňzeş zatlary söýýänlerdir. Men size öň duýduruşum ýaly ýene de bir gezek duýdurýaryn. Kimnekim şular ýaly ýaşaýan bolsa, Hudaýyň şalygyny miras almaz. Mukaddes ruhyň miweleri bolsa şulardyr. Söýgi, şatlyk, parahatlyk, sabırlylyk, mähribanlyk, ýagşylyk, sadyklyk, yumşaklyk, özüňe erk edip bilmeklik. Bu zatlara garşy çykýan kanun ýokdur. İsa Mesih'e degişli olanlar öz insan höweslerini we joşkunlaryny haça çüýlendirler. Mukaddes ruh bize täze ýaşaýyş berýär. Şoňa görä de gelin oňa ereling.
şöhrat paraz bolmalyň, bir-birimizi gaharlandyrmalyň, bir-birimize görüplik etmäliň. Gadyrdan imanly doganym. Senin durmuşyň kimin gullugyna, ölüm eltýän we erwet miweler getirýän ten höwesleriniň gullugynamy? Ýa-da ýaşaýyş berýän, oňat ajaýyp miweleri döredýän mukaddes ruhyň tabynlygyna, gullugynamy? Bu aýdylan miweleriň haýsylary siziň durmuşyňyzda bar? Siz haýsy miweleri isleýärsiňiz we olaryň sizde bolmagy üçin jan çekýärsiňiz? Özüňiziň durmuşyňyza seredip, baha berip, mukaddes ruhda gezýändiňizi, ýa-da ten höwesleriniň, ýagny günäniň täsiri we ygtyýary aslynda galyp galmaýandygyňyzy deriňäp görüň. Çyn towa we pesgönlük bilen Reb Hudaýa ýakynlaşsak, ol her birimizi dogry ýolunda ýaşamakda mukaddes ruhu bilen bize güýç we gollaw berer. Biziň ölümli bedenimizde ruh arkaly İsa Mesih ýaşaýar. Şonuň üçin biz hökm edilmeris. Bu nähili ajaýyp hakykatdyr. Ýaşaýyşyň we nuruň özi biziň kalbymyzda mesken tutmagy hayran galdyryjy we begendiriji hakykatdyr. Hudaýa bu üçin we bizi günäniň muzy bolan elhenç hökümden azad edendigi üçin şükürler bolsun. Durmuşymyzy ine bu hakykatlar we Hudaýyň beren ajaýyp wadalar esasynda alyp barmaga, weň şöhraty üçin ýaşamagymyza mukaddes ruh güýç kuwwat berýär. İsa Mesih Rabbimiziň dünýäniň soňuna gelýänçe ýa-da biziň özümiziň ýerdäki wagtymyzda bolup onuň öňüne barýançak, biz bu imanymyzda berk durup, imanymyzy saklamagymyz we imanymyza laýyk miweleri emele getirip, Hudaýymyzyň adyny şöhratlandyrmagymyz hökman gerekdir. İsa Mesih'e bir gezek gutuluş üçin iman edip, sonra öz köne ýolumyzda ýaşamagymyz bizi halas etmez. Bizi halas etjek imanymyzy biz soňuna çenli dowamly saklamalydyr. Bu hak imana laýyk durmuşda mukaddes ruhyň güýji we akyldarlygy bilen biz ýaşamaly. Bular üçin elbetde dowamly doga dilek etmemiz, Rebbe secde etmemiz, mukaddes ýazgylardan öwrenip Hudaýyň akyldarlygy bilen dolmagymyz we bular arkaly mukaddes ruhyň iýdeklemegi, bize öwretmegi bilen soňuna çenli ýaşamagymyz gaty wajypdyr. Ine şeýle iman, dowamly, hemişe bar bolan iman bizi halas eder. Bu aýatda wada edilen ajaýyp wadany ýatda saklaň. Çünki her günkü günäge garşy göreşimizde we oňa garşy yeňişli ýaşamagymyzda bu hakykat gaty wajypdyr. Bu wada şeýle diýilýär. Şeýlelikde İsa Mesih'e degişli bolanlar inni asla höküm edilmez. Amin.